Hormatly ildeşler, ine Biznes Türkmenistan kanalymyzda ýene-de bir sany ýüklerimiz geldi. Ee, bir astatyk öňki ine şu power banklaryň güneş panelleri gelmänti. Geldi. Bularam biz, biz video obzor edipdik. Gaty gowy zat seredin. Şöyle depbejik göterip gidibermeli. Bu ýerde bazarda ýa-da söwda etýänlere bizden köp kişi aldy. Ýöne şu alan müşderilerimizden paneline garaşyp otyrdy. Günden alýan güneş paneline. Häzir ne açyp size görkezeris. Ne seredip şu wagt açdyk. Bu häzir aç içine açyp görkezeris. İyi birim e, uje şu taýda görkezip dur nähili nähili edilen korobkalarynda görkezýär. Häzir açybam içini görkezeris. Ha? Seredin häzir. Açybam görkezeýin. Ine. Özi bar ya şular ýaly komplektasiýada şular ýaly garam hemmesiniň sumka olacak diýýär. Güneş panelinde de sumka bar. Hazır. Açyk görkezeli. Seredin muň akkuratlygyna görýäňizmi? Bahasyna laýyk zadyň kaçestwosy hem şolar ýaly gowy bolýar. Hemme zadynda sumka bar. Seredin ine mähribanlar. Şuny alýaňyz. Ine, seredin. Gaty ulakan. O deri mum däl şu günden güneşden neme alýa. Güneşden hem goý. Ine mähribanlar serediň. Ine şu bol şu durşy. Tutuş günden ine günden energiýa alyp günden dolýar däli. Ine şu tarafa ýerinden soň ine tok nemesi. Aşdaýdan hem tok alyp. Ýene-de bir zat gün ýok bolsa näme etmeli diýýärsiňiz. Öň wideolarymyzda goýup geçdik. Buň özüni zarýada goýup bolýar mähribanlar. E buňam komplektasiýasyna serediň. Şular ýaly sumkajygy bilen gelýär. Gat açyp bereli. Serediň sumkasyna. Güneş paneline sumkaly. E bu özem sumkaly. Serediň. Akkurat ýagdaýda ulanyp bilýäňiz ine. Sumkalaram gaty proçny gaty gowy demerde gelýär. Serediň ine sumkalaryna. Zamoklyja, zatlyja edip bärsede nemeleri tok zatlaryny goýup bilýäňiz. Ne? Ne? Şu Şular ýaly. Güneş panellerim geldi. Müşderilerimiz bar, zakaz edenler bardy. Şu güneş paneline garaşyp otyrdyk. Nesip bolsa ugradan alanlara videonun sonunda bahalary goýup geçiler. Dostlar suratdaky modellerden River 2 Max bar, River 2 Pro we Delta 2 bardyr. Arkaýyn habarlaşyp bilersiňiz şu görýän nomerlaryňyzdan, sosial medialardan we şu taýdaky türkmen we türk nomerlerden habarlaşyp bilersiňiz.